Türkmenistanda häkimetler köpçülüklerin halk nägileliginden howatyr edip, daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmen aktivistlerini garalamak kampaniýalaryna täzeden girişdiler. Resmiler raýatlary Azatlyk radiosyny dinlemezlige hem çagyrýarlar. Bu çäreler Lewap welaýatynyň tas ähli etraplarynda geçirilýär. Azatlyk radiosynyň bu ýagdaýlar barada sebitden maglumat berýän habarçysynyň sözlerine görä, Lewabyň häkimetleri garalama kampaniýalaryna kanun goraýjy edaralaryň wekillerini hemde büdjet işgärlerini çekýärler. Olar bilen ýürite duşuklary geçirýärler. Sugun 9-njy noýabrda Faraw etrawynyň Medeniyet öýüniň zalynda ýygna keçirildi. Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň, İçeri işleri Ministrliginiň, Sultanda polisiýanyň, migrasiýa gullugynyň hemde häkimligiň wekilleri, raýatlary Sultanda büdjet işgärlerini bu ýere ýygnadylar. Olar Murat Gurbanyň, Dursultan Taganowanyň we daşary ýurtlarda ýaşaýan asly Lewaply ýene 6 tan raýatyň 60-80 ölçegli suratyny gystyrdylar. Bu 6 adam soňky ýyllarda YouTube saýtynda aktiv opozisiýa çykyşlary bilen tanalýar. Ýygnaga geçirýänler adamlara internetiňizde şu adamlar peýda bolsa, olara tomusy edäýmäň diýdiler. Diýip adynyň efirde atlandyrylmasydlygyny soran ýygnaga gatnaşan Lewaplylaryň biri 9-njy noýabrda habarçymyza gurrun berdi. Şeýle-de onuň sözlerine görä resmiler ýygnaga gatnaşan büdjet işgärlerine gurrungy edilýän türkmen aktivistleriniň çykyşlaryna laýyk goýmadylygy hem berk tapşyryp, muny edenleriň işinden boşadyljakdygyny hem duýdurdular. Türkmen häkimetleriniň nobatdaky garalama kampaniýasy sosial medialarda türkmen hökümetiniň şol sanda prezident Gurbanyguly Berdimuhammedowyň alyp barýan siýasatyna garşy tanqidi pikirleriň artyp başlan döwrüne gabat gelýär. Murat Gurbanow Türkmenistan demokratik saýlaw opozisiýa toparynyň lideridir. Häzirki wagtda Fransada ýaşaýan türkmen telekeçisi Gurbanow bu topary 2020-nji ýylyň tomsunda döredipdi. Toparyň agdalaryny daşary ýurtlarda ýaşaýan türkmenler, esasan migrant işçiler emele getirýär. Asly Türkmenistanyň günwataryndaky Lewap welaýatyndan bolan 30 ýaşly Dursultan Taganow hem bu toparyň agdasy bolup, ol Türkiýede Türkmenistanyň hökümetine garşy öz çykyşlaryny beýan edýän türkmen raýatlarynyň arasynda iň tanalýan aktivistleriň biridir. Taganowanyň ady bilen türkmen jemgyýetçiligi ilk başda geçen ýylyň iýulynda tanışdy. Şonda Taganow türkmen hökümetine garşy Istanbulda geçirilen mitinge gatnaşanda Türk polisiýasy tarapyndan saklanyp Türkmenistana deportasiýa edilmek bilen ýüzbeýiz bolupdy. Ýöne adam hukuklaryny goraýjy guramalaryň we türkmen aktivistleriniň eden çağırşlaryna soňra Taganow deportasiýa merkezinden goýberildi. Şondan soň Taganow Türkmenistandaky ýagdaýy ara alyp maslatlaşmak üçin sosial ulgamlarda gündelik onlaýn ýygnaklary geçirmegi dowam etdirdi. Ol şu ýylyň 27-nji sentýabrynda Türk häkimetleri tarapyndan ýene Istanbuldaky deportasiýa merkezine iýerildi we soňra 29-njy sentýabrda gaýtadan boşadyldy. Häkimetler Taganowany garalama kampaniýasyny geçen ýylyň oktýabrynda hem geçiripdiler. Şonda Lewabyň häkimetleri ony ýurtda syýasy tolunşy gurnama synanşmakda aýplapdylar. Habarçymyz bilen söhbetdeş bolan Lewaply ýaşaýjylaryň sözlerine görä, Farabdaky ýygnakda özüni Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgäri Merdan diýip tanıştyran resmi Türk hökümetine eden haýyşlarymyza garamazdan aktivistlerimizi Türkmenistana getirmek başartmady hem diýdi. Indi halk olaryň video çykyşlaryna tomasy etmese, laýyk goýmasa, olar YouTube'dan girdiç alyp bilmezler. Olary başga tarapdan maliýeleşdirýän ýok. Şonuň üçin olara tomasy etmäň, bize azara goýmaň. Diýip ýygnaga gatnaşan Lewaply ýaşaýjy Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgäriniň aýdyn sözüni titirledi. Ýygnaga gatnaşan Lewaplylar döwlet edaralarynyň wekilleriniň raýatlary Azatlyk radiosyny dinlemezligi hem çagyrýandygyny aýtdylar. Radio günwataryň Amerikanyň Türkmenistana garşy ulanýan ýaragydyr. Biziň adamlarymyzyň bir az açlyk çekýändiginden peýdalanyp, durly çörek nowatlaryndaky suratlary ulanýarlar. Ähli zadyň gowy bolmagyny Taňrydan soraň. Gowy bolar, bu kynçylyklar hem geçer. Diýip Lewaply ýaşaýjy polisiýa resmiýetiniň sözlerini titirledi. Mundan başga da habarçymyz şu günleri ýurdun kanun goraýjy edaralarynyň işgärleriniň daşary ýurtlardaky käbir türkmen aktivistleriniň Türkmenistandaky öýleriniň golaýynda nowatçylyk çekýändigini hem habar berdi.
Adatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Lewawyň ady agdalan edaralaryndan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanyň baş kanununda raýatlaryň söz adatlygy kepillendirilýär. Şol bir wagtda adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalar Türkmenistanyň hökümetini ýurtda adam hukuklaryny çynlaky bozmakda, özüge pikirli adamlara basyş etmekde iýdigderli tanqid edýär. Ekspertler Türkmenistanda dünýädäki iň repressiw hökümetleriň biriniň hereket edýändigini, ýurdun içinde hökümete karşı duýga ýol berilmeýändigini we tesvirleri Prezident Berdimuhammedowyň rejimini sähel bolsa da tanqidleýän ýaly hasaplanýan adamlaryň desine sem edilýändigini aýdýarlar. Muňaramazdan soňky ýyllarda Türkmenistanyň daşynda ýaşaýan türkmenler has köp öz pikirlerini beýan edip başladylar. Olaryň käbiri Abaşada, Ýewropanyň bir näçe ýurdunda, Russiýada, Türkiýede we Demirady Kiprde Berdimuhammedowyň hökümetine karşı açaçan çykyş etdiler we çykyşlaryny dowam etdirýärler. Bu habarlaryň arasynda şu günler türkmen häkimetleri internet el ýeterliligini hasam çäklendirýärler. Şeýle-de olar VPN ustalaryna karşı basyşlary güýçlendirýärler we ýokary kujaýynyň muallimlerinden sosial torlara girmezlik barada dilhata alýarlar. Habarlar gündölügi gepleşigimizi Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa boýunça bilermeni Bruce Panýeryň syny bilen dowam etdirýäris. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow özüniň ýeketäk ogly Serdary halkara howa konferensiýasynda ýurda wekilçilik etmek üçin Glasgow ýiberdi. Serdar Berdimuhammedow haçanam bolsa bir gün kakysynyň ornuny iýiljegi meňzeýär. Soňky wagtlarda ol Türkmenistany wekilçilik edýän köp sanly daşary ýurt taparlaryny amala aşyrýar. Geçen Tomuzda hatta Tokyo'da geçirilen olimpiyadada Türkmenistanyň toparynyň hormatly tälimçisi hem boldy. 5 milyon töweregi ýylaty bolan çöllükde ýerleşen Türkmenistan döwletiniň dünýäniň howa şertlerine uly täsir edip biljekdigini kim pikir edipdir? Muňa garamazdan bu ýurt howanyň özgürmegine täsirini ýetirýär. Sebäbi ol ýer dünýädäki metany howadyň ýan iň uly çeşmelerden biri bolup durýar. Türkmen yarım resmi hükümetçi nesirlerin habarına göre Serdar 100 euro düp mesele girişip konferensiýada çykyşyny öz ýurdunda metanyň zyňylýandygy baradaky mesele bagyşlapdyr. 3-nji noýabrda Serdar Berdimuhammedow öz ýurdunyň metanyň zyňyndylaryny azaltmaga aýratyn ünsü jemleýändigini aýdýar hem Türkmenistanyň global metan borçnamasynyň öwrenilişini gutlaýandygyny ma'lum edýär. Special attention in this context is paid to reducing methane emissions. Bu beýanat konferensiýa atnaşan wekilleriň köpsi üçin beýle bir ähmiýetli görünmedi. Ýöne Bloomberg nesiri Halkara Energetika Guramasy 2020-nji ýylda Türkmenistan newit we gaz pudugundaky umumy metan zyňyndylary boýunça öz energiýa pudugy has uly we ýyla sany has köp bolan Russiýadan we Amerikadan ýyzda durýar diýdi. Ol materialda Fransiýanyň Kairos kompaniýasynyň maglumatlary agzalýar. Kairosyň şaýatlyk etmegine görä Türkmenistanda metanyň we gazyň howa zyňylmagy şeýle çynlyky mesele bolup durýar. Kairos dünýädäki ýerasty gurullarda ýüze çykýan syzındylary hemranyň kömegi bilen ýyzarlaýar. Bloomberg nesirinde çykan makala görä Kairos 2019-njy ýyldan bäri Türkmenistandaky gury ýer üstü seljerilen newit we gaz amallaryndan iň agyr 50 metanyň 31-sinde iň köp sızmasyny anyklady. Türkmen takt miras düşürü bolsa Glasgow'da Türkmenistanyň 2030-njy ýyldan başlap orta möhletde parnik gazlarynyň zyňyndylarynda 0 ösüşi gazanmagy meýillistirýär diýdi. A confirmation of Turkmenistan ambitious goal of reducing greenhouse gas emissions by 2030 in key sectors of the economy. Häzirki alynýan newitin we gazyň müçberi hemde howa göýgürilen zyňyndy nazarda tutulandy. 0 ösüş diýmek gaty geň. Sebäbi galyndylar howa zyňmak boýunça Türkmenistan eýýäm dünýäde 3-nji orunda dur. Çykyş edici ol azaltmagyň näme derejede meýillistirildigi barada nähildir bir maglumat bermedi. Bloomberg nesirindäki makalada Türkmenistanyň diňe bir körpüji gaz ýatygyndaky zyňyndynyň howa ýetirýän täsirini Arizonadaky ähli awto uluglaryň ýyllyk zyňyndylary bilen deňişdirmek mümkindigi bellenilýär. Serdar resmi taýdan Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunbasary höküminde Glasgow ýiberildi. Munyň özü diýmek, metan zyňyndylaryny azaltmak barada wada berelinde onuň hökümetiniň adyndan çykyş edendigini aňlaýar. Ol hökümet bolsa ynandyrjy subutnamalary garamazdan ýurtda koronavirus keselini inkar etmegini hem dowam edip gelýär.
azyk yetmezçiligini we ýurtdaky köpçüliklerini işsizligi reddedýän hem Türkmen hökümeti suwuny çelini ýurtda metalyň tızmagyny ikrar etmedi we şol hökümet Türkmenistanyň nebit pudugynyň Hazar deňizini hapalaýandygyny hiç wagt tasdiklaman gelýär. Serdar Berdimuhammedowyň global metan borsnamasyny öwrenmek bilen öz ýurdunyň gyzyklanýandygyny aýdylanda Glasgow'da geçirilen konferensiyada goldanyldy. Bu başlanygyç 2030-njy ýyl içinde metan zyňydylaryny 30% azaltmagy maksat edilýär. Dokumentde 103 döwlet gol çekdi. Türkmenistan olaryň arasynda ýok. Marada etraplara gatnayan avtobuslaryň hereketi 15-nji noýabr üçin togtadyldy. Türkmenistanyň Mara sewtine etraplaryň arasyna gatnayan avtobuslaryň hereketi 15-nji noýabr üçin gaýtadan togtadyldy. Bu karar sewti Aşgabatdan iweren inspektorlaryň sapar etmeginiň ýa-da kabul edildi. Azatlygyň habarçysyna görä soňky 2 hepde töwre wagt berip paýtagtly barlagçylar Mara vilayatyna saparda bolup sewtiň çägine ýerleşýän hastaxanalarda, mekdeplerde, liseýlerde, orta hünär mekteplerine, ýokary bilim edarasyna hemde beýleki käbir edara kärhanalarda barlyk işlerini geçirdi. Inspektorlaryň Türkmenistanyň haýsy gödegçilik ýa-da kanun goraýjy edarasynyň iwerilenligi ma'lum näl. Ýöne Azatlygyň habarçysy olaryň ähli pudoklarda barlyk geçirenliklerini habar berýär. Habarçymyza görä paýtagtly inspektorlar pandemiýanyň arasyna welayatda girdilen çäklendirmeleriň berja edilişini barlapdyrlar. Türkmenistanyň pandemiýa çäklendirmeleri geçen tomuz bütün dünýä saglyk guramasynyň ýöretim missiýasynyň koronavirusdan azatlygyny aýdýan Türkmenistana sapar etmeginden sonra güýçlendirildi. Şonu halkara saglyk ekspertleriniň topar ýol başçysy Catherine Smallwood Türkmen häkimetlerini ýurtda COVID-19 barýaly hereket etmegi maslahat beripdi. Aradan geçen bir ýylyň dowamyna Türkmenistanyň hökümeti öz çägine koronavirus ýokunjuny gaýta-gaýta inkar edip gelýär. Smallwood ýa-ni ýakynda BBC beren interwýusynda Türkmenistanda koronavirusyň ýokdugyna şüphe beýan etdi. COVID-19 pandemiýasy eýem 2 ýyl wagt bäri dünýäde ýaýraýar. Ilmy nukta nazardan Türkmenistanda virusyň ýokdugyny göz getirmek kyn. Diýip bütün dünýä saglyk guramasynyň adatdan daşary ýagdaýlar boýunça baş ofiseri Catherine Smallwood BBC beren interwýusynda aýtdy. Mara welaýatyna koronavirus barýaly girdilen çäklendirmeler boýunça barlyklar bütün dünýä saglyk guramasynyň wekiliniň Türkmenistanyň koronavirus öňötürmelerine şüphe bildirýän wagtlar geçirilýär. İlkinjilik bilen Marada heniz ruhsat berilmänkä awtobuslaryň gatnawy çykarylmagy merkezden gelen barlykçylaryň gözüne iýildi. Barlyklaryň dowamında awtobus we marşrutka gatnawlarynyň gaýtadan ýatyrylmalydygy aýdyldy. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Munyň ýa-da etraplara gatnayan awtobuslaryň hereketi 15-nji noýabr üçin gaýtadan togtadyldy. Şeýle-de habarçymyzyň maglumatlaryna görä Türkmenistanyň beýleki sewtlerine supermarketleriň işine ruhsat berilýän mahaly Marada marketleriň işine resmi taýdan ruhsat berilmändir. Vilayet boýunça diňe 200 orunly Goşa Gumry restoranynda toý tutmaga ruhsat berildi. Diýip Marly ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Goşa Gumry Marynyň administrativ merkeziniň bir taraplyk köçetiniň ugruna Belen Sewda we Dinjalyş merkeziniň gapdalyna ýerleşýär. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä paýtagtly inspektorlar welaýatyň ähli etraplaryna aýlanyp käbir hususy dukanlaryň işine düýbünden ruhsat bermän olaryň ýapylmagyny tapşyryk beripdir. Barlawçylar bu tapşyryklaryň degişli dukanlarda arastaçylyk we dezinfeksiýa işleriniň dogry berjaý edilmezligi we kassalarda alyjylar bilen satyjylaryň arasyny aýnadan çäklendirme goýulmazlygy bilen esaslandyrýarlar. Ýöne habarçymyz bilen anonimlik şertine gurrundaş bolan bir telekeçi hususy dukanlarda tapylan kemçilik bilen bagly para berip inspektorlaryň gözlerini ýumduryp bolýanyny aýdýar. Ýöne telekeçi sorulýan puluň mukdarynyň köpdügini sözüne goşýar. Galbertide Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolýan sowdagarlar onsuz hem soňky wagtlarda sowdanyň haýallanyny aýdýarlar. Yerli idara kärhanalarda barlyk geçiren inspektorlar habarçymyzyň maglumatlaryna görä birnäçe kemçilik tapyp olaryň 15-nji noýabr üçin düzeltilmegini tapşyrypdyrlar. Ýogtada çäklendirmeler ýene dowam edip biler diýip yerli häkimete duýdurş berip gitdiler. Diýip ýagdaýdan habarly Çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Awtobus gatnawlarynyň ýatyrylmagy dukan bazarlaryň açylmazlygy adamlary kyn güne goýmaga dowam edýär. Diýip yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu çäklendirmeler guralýan köpçülikliň çärelerinde ýerine ýetirilmeýär. Diýip ol sözüniň üstüne ýetirdi.